Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hormatly musulman doganlar, bize uly sogap gazandyryp, bizi Allah Tagala ýakynlaşdyrýan möhüm amallaryň biri Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleýhi we selleme köpräk salawat we salam getirip durmakdyr. Bu barada Allah Tagala Kurany Kerimde Ahzab surasynyň 56-njy aýatynda Innallaha we melaiketehu yusalluna alen-nebi Ya eyyuhellezine amenu sallu aleyhi we sellimu teslima Allah Tagala we perişdeleri Pygambere, ýagny Muhammet sallallahu aleýhi we selleme salawat getirýärler. Eý iman edenler, sizem Pygambere salawat we salam getiriň diýýär Allah Tagala. Allah Tagalaň Pygamberimize salawat getirmeginiň manysy näme? Perişdeleriň salawat getirmeginiň manysy näme? Biziň salawat getirmegimiziň manysy näme? Alymlarymyz bularyň düşündirişinde şeýle diýýärler, Allah Tagalanyň salawat etmeginiň manysy Allah Tagalaň rahmet etmegi, Pygamberimizi öz gatynda, perişdeleriň ýanynda öwmegi diýýärler. Perişdeleriň salawat etmeginiň manysy Allah Tagaladan dileg etmegi we bagyşlanma dilemekleri diýýärler. Ynsanlaryň, ýagny biziň salawat aýtmaklygymyzyň manysy Allah Tagaladan dileg etmegimiz diýýärler. Salawadyň musulman doganlar birnäçe görnüşleri bar. Şolaryň içinde iň ýeňili we iň meşhury Pygamberimiziň ady tutulanda yzyndan Sallallahu aleýhi we sellem diýmekdir. Sallallahu aleýhi we sellem diýmegiň manysy näme? Ýaňy diýdik, umumynda biziň salawat aýtmaklygymyz Allah Tagaladan Pygamberimiz üçin dileg etmegimiz diýdik. Haçanda sallallahu aleýhi we sellem diýenimizde näme diýdigimiz bolýar? Ýagny Allah Tagalaň öwgüsi, rahmeti we salamy we salamaty Pygamberimize sallallahu aleýhi we selleme bolsun diýdigimiz bolýar. Ýagny musulman doganlar, has açyklap aýtsak, haçanda biz sallallahu aleýhi we sellem diýenimizde, Ýa Allah, Pygamberimizi öz gatyňda, perişdeleriň ýanynda öw we oňa salamatlyk ber diýip dileg etdigimiz bolýar. Şonuň üçin musulman doganlar, haçanda musulman kişiniň ýanynda Pygamberimiz ýatlananda, Pygamberimiziň sallallahu aleýhi wesellemiň ady tutulanda derrew sallallahu aleýhi wesellem diýip salawat we salam getirmelidir. Pygamberimize sallallahu aleýhi weselleme salawat getirmegiň ähmiýeti baradaky hadyslara seretsek, Sahyh Muslimde Ebu Hureyre radiyallahu anhdan rowaýat edilen hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem, Men salla aleýye wahideten, sallallahu aleýhi aşren, Kim maňa bir gezek salawat getirse, Allah Tagala oňa on salawat getirer diýýär. Ýagny bir musulman Pygamberimize sallallahu aleýhi weselleme salawat aýtsa, ýagny manysy näme diýdik? Ýa Allah, Pygamberimizi öz gatyňda perişdeleriň ýanynda öw diýse, şonda şo ol musulmany Allah Tagala hem öz gatynda perişdeleriň ýanynda on esse öwjekdir. Näçe köp salawat getirseň, näçe köp Allah Tagaladan Pygamberimiz üçin dileg etseň, şonçalyk şo dilän zadyň saňa on essesini Allah Tagala hem näme biziň bize-de näme Allah Tagala nesip etjekdir. Nesaide gelen hadysynda Enes bin Malik radiyallahu anh'dan rowaýat edilýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy: Men salla aleyye salaten wahideten sallallahu aleyhi aşara salawat we huttat anhu aşru hatiat we rufiat lehu aşru derejat. Kim maňa bir salawat getirse, Allah Tagala oňa on salawat getirer we on günäsini bagyşlar we on dereje beýgelder diýýär. Diýmek musulman doganlar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme salawat aýdyp durmaklyk Allah Tagalaň gatynda biziňem on esse öwülmekligimize, on sany günämiziň bagyşlanmaklygyna we on dereje beýgelmekligimize näme eken? Sebäp bolýan eken. Tirmizide Ibn Hibbanda Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anh'dan rowaýat edilen hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Inne awlen-nasi bi ýewmel kyýameti ekseruhum aleýýe solaten. Kyýamat güni maňa iň ýakyn boljak kişi maňa köpräk salawat aýdanyňyzdyr diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem. Kyýamat güni musulman doganym Pygamberimize ýakyn bolasyň gelse, Pygamberimiziň mejlisine ýakyn oturasyň gelse, Köpräk Pygamberimiz sallallahu aleýhi weselleme salawat we salam aýdyp durgun, musulman doganym. Ebu Dawud we Nesaide gelen hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem, Inne min afzali eýýamikum ýewmel jum'ati, fe aksiru aleýye mines salati fihi, fe inne salatakum ma'ruzatun aleýye. Pygamberimiz diýýär, Günleriňiziň iň gowusy, günleriňiziň iň ýagşysy, günleriňiziň iň haýyrlysy Juma günüdir. Ol günde maňa köpräk salawat aýdyň, siziň salawatyňyz maňa bildiriler diýip aýdýar Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem. Ebu Dawudda Ebu Huraýra radiyallahu anhdan rowaýat edilen hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem La tej'alu kabri idan we sallu aleýýe fe inne salatakum tebluguni haýsy kuntum. Gabrymy baýram ýerine öwräýmäň diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem. Mundan öňki derslerimizde-de kän gaýtalap aýtdyk, Yslamda gabyrparazlyk gadagan. Yslamda gabrystanlygy iýip-içilýän ýerik öwürmek, Yslamda gabrystanlygy üýşmeleň ýerine öwürmek, Yslamda gabrystanlygy sadaka berilýän, gazan atyrylýan, gazan atarylýan ýere öwürmek, musulman doganlar, yslam dininde bu zatlar ýok, Pygamberimiziň sünnetinde ýok. Gabrystana zyýarat üçin barylýar, ölülere Allatagaladan dileg etmek üçin barylýar we ahyreti ýatlamak üçin barylýar. Pygamberimiz hem şu hadysynda näme diýýär? Gabrymy baýram ýerine öwräýmäň. Soň näme diýýär? Maňa salawat aýdyň. Siz nirde bolsaňyz-da, siziň salawatyňyz maňa ýetiriler diýýär. Diýmek, musulman doganlar, haçanda biz pygamberimize salawat we salam aýdanymyzda, biziň şol salawat we salamymyz pygamberimize sallallahu aleýhi we selleme ýetirilip durýan eken. Nädip ýetirilýän eken diýip sorajak bolsak, bunuň hem jogabyny pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hadysda aýdyp gidipdir. Nesaide Abdullah ibn Mas'udda gelen hadysynda pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär: Inne lillahi melaiketen fil ardy seýýahin Ýubelliguni min ummetisselam, Allatagalaň ýer ýüzünde gezip ýören perişdeleri bardyr. Olar maňa ymmatymyň salamyny ýetirerler diýýär. Diýmek, musulman doganlar, biziň aýdan salawat we salamlarymyza salamlarymyzy Pygamberimiz sallallahu aleýhi weselleme perişdeler ýetirip durýan eken. Imam Ahmetde Huseýn bin Ali razyýallahu anhdan rowaýat edilen hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem El-bahil men zukirtu indehu summe lem yusalli aleýýe Meniň adym tutulanda maňa salawat aýtmaýan kişi bahyldyr, gysgançdyr diýýär. Haçanda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ady tutulanda salawat aýtman durmak, Ýa bolmasa diňe Hazreti Muhammet diýip, sallallahu aleýhi we sellem diýmezlik uly ýalňyşlykdyr musulman dogan. Bir musulmana gelişýän zat däldir. Isle resmi wezipede bolsun, isle başga ýerde bolsun, parh etmeýär, dünýäň niresinde, haýsy derejesinde bolsa bolsun, haýsy wezipesinde bolsa bolsun, eger ýanyňda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ady agzalsa, hökman suratda Sallallahu aleýhi we sellem diýip salawat getirmek wajypdyr musulman doganlar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme salawat we salam getirmek baradaky bilmeli zatlarymyzy agzap geçsek, birinjisi musulman doganlar, musulman kişiniň ýanynda Pygamberimiziň sallallahu aleýhi we sellemiň ady agzalanda salawat we salam getirmek parzdyr, wajypdyr. Ikinjisi, Pygamberimize sallallahu aleýhi we selleme salawat we salam getirip durmak, Pygamberimize sallallahu aleýhi we selleme bolan söýgimiziň, sylag-hormatymyzyň, edebimiziň alamatydyr. Üçünji, Pygamberimize sallallahu aleýhi we selleme salawat we salam birlikde aýdylmalydyr. Ýagny diňe aleýhissalam diýip goýmak Dogry däldir musulman doganlar. Sallallahu aleýhi we sellem diýip salawat we salam birlikde aýdylmalydyr. Dördünjisi musulman doganlar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ady ýazylanda salawat we salamy gysgaldyp Saawa diýip ýazmaklygyň ýerine doly ýazmaklyk has haýyrlydyr we has sogaplydyr we başga adamlaryň hem okap sogap gazanmagyna we Pygamberimize salawat getirmegine sebäp bolýandyr. Şoň üçin gysgaldyp ýazmalyň, ýazamyzda salawat we salamy yzyndan doly açyklap ýazalyň. Bäşinji, Musulman doganlar, käbir bidgatçy ahunlaryň, bidgatçy mollalaryň salawat barada ýaýradýan delilsiz gürrüňlerine ynanmaly däldir. Ol bidgatçylar bir ýerde Pygamberimize sallallahu aleýhi weselleme salawat aýdylsa, şol ýere Pygamberimiziň ruhy gelýär diýýärler. Ýa-da Pygamberimiz sallallahu aleýhi weselleme Salawat aýdylsa Pygamberimiziň özi göni eşidip otyr diýýärler. Bu gürrüňler musulman doganlar delilsiz subutnamasyz gürrüňlerdir. Dogrusy näme musulman doganlar dogrusy Pygamberimiziň ýaňky aýdan hadyslarymyzda aýdanlary. Pygamberimiz näme diýdi? Gabrymy baýram ýerine öwräýmäň, maňa salawat aýdyň, siz nirde bolsaňyzda siziň salawatyňyz maňa ýetiriler diýdi. Nädip ýetirilýändigini bolsa bize Pygamberimiz habar berip näme diýdi? Allatagalaň ýer ýüzünde gezip ýören perişdeleri bardyr, olar maňa ymmatymyň salamlaryny ýetirerler diýdi. Altynjy musulman doganlar Pygamberimiziň ady agzalanda sallallahu aleýhi wesellem diýmeli diýdik. Emma Pygamberimizden öňki pygamberleriň ady agzalanda ýa-da perişdeleriň ady agzalanda diňe aleýhissalam diýilýär. Alhamdulillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.